Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow daşaryurt banklary hemde halkara maliýe idaralary bilen hyzmatdaşlykda ýurdun ykdysady ulgamynda maýa goýum hyzmatlaryny ösdürmegi ileri tutulýan wezipeleriň hatarynda kesýitledi. Prezidentiň eden bu çykyşy Türkiýedäki bankomatlaryň Türkmenbank kartlaryny ýuwdýandygy, ýagny olaryň eýetine gaýtarylmaýandygy baradaky habarlaryň peýda bolan şeýlede ýurdun bankomatlarynda nagd pul ýetmezçiliginiň we olaryň öňünde uly nowatlaryň dowam edýän mahalyna gabat geldi. 10 sentýabrda döwlet başlutany Merkezi Bankyň başlygy Merdan Anydurdyýewiň hemde Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň başlygy Rahimberdi Jepbarowyň gatnaşmagynda bank ulgamyny ösdürmek boýunça iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda beýleki meseleler bilen bir hatarda Türkmenistany 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny maliýeleşdirmegiň meseleleri, sanly ykdysadyýete geçmek baradaky maksatnama ara alınıp maslahatlaşyldy. Berdimuhammedow daşaryurt banklary hemde halkara maliýe idaralary bilen hyzmatdaşlykda eýemdäp bolan gatnaşyklary giňeltmegiň hemde täze gatnaşyklary ýoly goýmagyň wajypdygyny bellidi. Nagd pul dolanşygyny azaltmak we döwrebap tehnologiýalar bilen birlikde tölew kartlaryna dayanýan nagd däl hasaplaşyklaryň gurallaryny ornaşdyrmak häzir geljegi uly uğurlaryň hatarynda durýar. Şunuň bilen baglykda şeýle gurallary peýdalanmak bilen amala aşyrylýan maliýe amallaryny kadalaşdyrjy düzgünleri döwrebaplaşdyrmagy jogapkärlik çemileşmek zerurdur diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi Türkmen lideriniň sözlerini titirledi. Ýygynyň barşynda Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň başlygy Jepbarow bu ulgamda öňde barjy tejribäni öwrenmek maksady bilen awraýly halkara maliýe guramalary bilen netijeli hyzmatdaşlygy putolandyrmak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada hasabat berdi diýilip resmi medpuatyň habarynda aýdylsa-da onuň jekmejekleri aýdynlaşdyrylmady. Berdimuhammedowyň bank ulgamyny ösdürmek boýunça geçiren iş maslahaty Türkiýedäki bankomatlaryň Türkmenbank kartlaryny ýygyna gaýtaryp bermeýändigi barada maglumatlaryň peýda bolan mahalyna gabat geldi. Türkiýanyň Istanbul şäherinde bankomatlar Türkmenistanyň banklaryndan berilen kartlary ýuwdýar. Käbir türk banklarynyň şahamçalary Türkmenistanlylaryň Türkiýedäki bankomatlar tarapyndan ýuwdylan kartlaryny ýygyna gaýtaryp bermeýärler diýip efirde özüni mergen diýip tanışdyran türkmen studenti aýtdy. Azatlyk radiosyna Türkiýedäki türkmen studentleriniň başdan geçirýän bu ýagdaýlarynyň türkmen häkimetleriniň halkara maliýe guramalary bilen netijeli hyzmatdaşlygy putolandyrmak boýunça durmuşa geçirilýändigi aýdylýan çäreler bilen baglanşyklydygyny ýa-da däldigini anyklamak häzirlikçe başartmady. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda towuk ýumurtkasy satylyp başlandy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary ýumurtkanyň satuwda peýda bolup başlananlygy barada 11 sentýabrda habar berdiler. Mawlullaryň söýlerine görä dukanlar nowatlaryň döremezligi üçin gytgarydy öňünden duýdurmazdan birden satyp başlaýarlar. Adamlaryň diýsine nowata durýandygy we ýumurtkany 20 minuta ýetirmän gysga wagtda satyn alyp gutarýanlygy sebäpli häkimetler ýumurtkany duýdansa satywa çykarmagy oýlap tapdylar. Käwagt ýerden käwagt akşam öňünden duýdurman satýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy aýtdy. Dukanlarda ýumurtkanyň söwdasynyň birden başlanyp birden soňlanýanlygyna garamazdan Aşgabatda dukanlaryň öňünde uly nowatlar dörýär. Garryjy adamlar uzak günläp dukanlaryň öňünde garaşyp durýarlar we ýumurtka satylyp başlansa öz garyndaşlaryna hem tanyşlaryna jaň edýärler. Ýumurtka gysga wagtyň içinde hem gelýär hem satylyp gutarýar diýip habarçyma aýdýar. Onuň söýlerine görä şoňlar ýumurtkany çäkli san bilen satýarlar. Her adam başyna ondan köp bermeýärler. Bir ýumurtka ýarym manatdan satylýar, onuň ozalky bahasy 35 teňedi. Ýumurtkanyň we beýleki azy önümleriniň bazarlardaky bahasy bir näçesi ýokary bolmagynda galýar. Hususan da ýumurtka şoňlar Aşgabatda 1,5 manatdan marda 1 we 1,5 manat aralygynda satylýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň söýlerine görä Aşgabatyň döwlet dukanlarynda ýumurtkanyň satylyp başlanmagy bayramçylygyň golaýlamagy bilen bagly 27 sentýabrda Türkmenistan garaşsyzlyk gününi belleýär. Mardaky habarçymyzyň söýlerine görä şoňlar welaýetde bazarlarda 50 kilogramlyk unyň bahasy 160 manada durýar. Yerli ilat unyň bahasynyň ýene gymmatlamagyndan howatyrlanýar. Döwlet dukanlarynda uzaga çeken ara kesmeden soň un 5 sentýabrda ilata resmi taýdan kesýitlenen norma boýunça satylyp başlanypdy. Eger maşgala dekadam bolsa olara her aýda döwlet bahasyndan 10 kilogram uny satyn almagy ruhsat berýärler. Onuň 5 kilogramyny yerli undan berýärler, beýleki 5 kilogramyny hapa gara undan satýarlar. Ol uny adamlar iýip bilmeýärler. Onuň tagamy ajy, içinden kepek çykýar. Onuň daşyndan 2 kilogram
çürük almany hem satyn almagy talap edýärler diýip 9-njy sentýabrda Azatlyk Maradaky habarçy aýtdy. Habarçylarymyzyň ýene biri şuňlar Marada paxta ýagynyň gytçylygynyň hem duýulýanlygyny habar berýär. Şuň Marada Gök bazaryň öňünde ir sagat 5-de paxta ýagyny almak üçin uly nowat döredi. Ýagy ir sagat 9-da satyp başladylar. 5 litrlik gabyny 13 manadam. Ol bir sagatda gutardy we köp adama yetmedi diýip Azatlyk radiosynyň Maradaky habarçysy 11-nji sentýabrda habar berdi we ol Mary vilayatynyň köp döwlet dukanlarynda paxta ýagynyň satylmaýanlygyny aýtdy. Mecburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýän Türkmenistan Halkara Zähmet Guramasynyň ýene-de bir konwensiýasyny tasdiklady. Türkmenistan Halkara Zähmet Guramasynyň 144-nji konwensiýasyny, ýagny halkara zähmet kadrlarynyň ulanylmagyna ýardam bermek üçin üç taraplyň geňeşmeleri goşulmaky hakynaky konwensiýany tasdiklady. 9-njy sentýabrda Jenewada Türkmenistanyň Şweýçariýadaky ilçisi Atageldi Haljanow Türkmenistanyň değişli konwensiýany tasdiklanyny baradaky resmi namany Halkara Zähmet Guramasynyň baş direktory Gay Raýdara gowşurdy. İlçi Atageldi Haljanow Türkmenistanyň Halkara Zähmet Guramasynyň üç taraplyň geňeşmeler baradaky 144-nji konwensiýany tasdiklanyny baradaky resmi nama bilen kabul edýändigime hoşal. Arasy zähmetli geljegi bina etmek üçin hökümetleriň, iş üçinçileriniň we işçileriň arasyndaky geňeşmeler wajypdyr diýip Ryder 9-njy sentýabrda özüniň Twitter hasabyna ýazdy. Jenewada geçirilen duşuşuk we Türkmenistanyň Halkara Zähmet Guramasynyň ýene-de bir konwensiýasyny tasdiklamagy barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saýty hem habar berdi. Halkara hukuk toparlary şol sanly Human Rights Watch Türkmenistanyň hususan paýtaçylyk puwdagyny Türkmen hökümetiniň mejburi zähmetden peýdalanmagyny tanqid edip gelýär. Türkmen Nokot News saýtynyň baş redaktory Ruslan Mätiýew 11-nji sentýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistanyň täze konwensiýaga goşulmagy bilen iş ýüzüne ýurtda mejburi zähmetiň soňlanmajakdygyny aýtdy. Ol kabul edilişi hiç il täsir etmeden ok. Görüşümüz ýaly hazır Türkmenistanda paxta ýygyny mövsümi başlady. Sentýabryň 11-i bugün. Ýene-de şu öňki ýyllar ýaly büdjet işgärleri çekilýär. Paxta molimler, lukmanlar, hemme diýen ýaly bank işgärleri. Şoň üçin hiç il täsiri ýok. Şu kabul edäýsin şu zähmet guramanyň ähli konwensiýasyny kabul edäýsin şu Türkmenistan mejbur zähmet togtamaz. Diýip Mätiýew belledi. Türkmenistan Halkara Zähmet Guramasynyň zähmetiň inspeksiýasyna degişli 81-nji konwensiýasyny hemde owa hojuluk puwdagyna zähmetiň inspeksiýasyna degişli 129-njy konwensiýasyny henüz tasdiklamady.